Nähili arz-şikaýadyňyz bolsa, aýdyp oturyň. Aýyplaşmasaň, men senden bir zat soraşjak. Sora, Nepes aga, sora. Taşkentde oturyp, tutýan ornuň ulumy? O size näme üçin gerek, Nepes aga? Näme-le? Hawa. Eger özüm bolsam-a, Taşkent diýip durjak däl-de, göni şu ýerik gaýdyberjek. Şu ýerde-de saňa mynasyp iş tapylar. Nepes aga, meni ol işe saýladylar. Iş jogapkärli men täjiklere-de, özbeklere-de, gyrgyzlara-da jogapkär. Oho. Oň ýaly bolsa gaty gowy. Işläber. Işläber. Men ýene bir zat soraýyn-la. Soraň Nepes aga. Sen Lenini gördüňmi?